Döwran uly Annoğluýew, ýaş mugallimlere ýüzlenme. Hormatly ýaşlar, mugallim adyna munasip bolanlar. Siz işe gelen günüňizden bäri öňden işläp gelýän, tejribesi, ukyby, ýaşy taýdan tapawatly mugallimlaryň üns merkezindesiňiz. Sizi görüp olar özleriniň ýaş wagtlaryny, ilkinji gelen günlerini, ilkinji üstünliklerini ýatlaýarlar. Özleriniň çeken kynçylyklary sizde döremez ýaly, gönýemel ýa-da daşyňyzdan kömegini berýärler. Siz olardan habarsyz bolsaňyz hem, olara näme dogry düşünseňiz hem, olar size goýanýarlar. Sizin ýygnaklarda öwülmeňiz, adyňyza hormat gatalmaňyz, hatda käbir sizden uly mugallimlaryň kem aýdylyp, size arşa göterilmeňiz, sizin gazanan işleriňiz üçin däldir. Eýsem bu hereketler size badalyga bermekdir. Sizi ýaşlykdan gaýdywsyz mugallimlaryň hataryna goşmakdyr. Siz işe başlan mektebiňiziň awraýyny dörediji därsiňiz. Siz awraýy goraýjy dursaňyz. Çünki sizin üstünlüksiz, gowşak, tejribe toplap bilmänler diýip garaýan ýaşly mugallimlaryň tarapyndan bu mektep awraýa eýe bolanlar. Gynansak da ýaş mugallimlaryň käbirlerine agzalan düşünjeler tapylýar. Siz olardan bolmaly därsiňiz. Sizin geçen ýyl gelip, bu ýyl bäsleşikde yer almaňyz, ýaşly mugallimlaryň awraýy. Ýatdan çykarmaň. Senin bir bäsleşige taýýarlan okuwçyňy bir näçe baýry mugallim ençeme ýyl bäri okudyp şol hala getirenler. Diňe ol okuwçyny däl, eýsem onuň ata-enesini bilim almagy höwes etip ýetişdirenler. Ol ata-ene hem öz çağatyny öňden awraýly mugallimlaryň hatyrasy üçin saňa ananýandyr. Şonuň üçin hem ilkinji gazanan üstünlikleriň diňe iň kiçi bölegi seninkidir. Hiç haçan mektebiň uly mugallimlaryň deňinden beperwa geçmeň. Olary görenňizde uly hormat bilen hereket edin. Olaryň geçmişde gazananlary barada pikir edin. Olaryň taýýarlan okuwçylarynyň bir näçesi awraýly insanlar bolup ýetişendikleri barada oýlanyň. Olaryň ýanyna köpräk bolun, gerekli tejribeler saýlap ýadyňyzda saklaň. Sizden bir ýyl öň işe başlan mugallim, eýem saňa görä tejribeliligini ýatdan çykarma. Siz uly mugallimlara nähir bolsaňyz, soňky gelenler size garap sapak aljagy ikursuzdyr. Köpçülik yerlerde ýaşlar bolup ulularyň deňinden beperwa geçilýän wagtlaryna gabat gelinýän üçin baýry mugallimler sizden tamasyny özmesin. Çünki olar öz awraýlaryny munasip ýaşlara tapşyrmak isleýär. İşe başlan mektebiňiziň taryhyny, geçmişde haýsy mugallimlaryň işlerini, gazanlan üstünliklerini hökman sorag edip öwrenin. Bu sizin awraýly atasy bolan ogully bolşy ýaly ruhuňyza ruh hoşar. Ilim ýyl-ýyllan ösüşi ýaly mugallimiň öwretme usullary hemesýär. Hiç haçan öz başarynyň üstün ýaşly mugallim kyny bolsa pes görmez. Kompýuterleriň, el telefonlaryň ilki başky haly bolmadyk bolsa, häzirkiler asla bolmazdy. Şeýle dälmeýsem. Wagt geler, siziň şonky bilýän derejeňiz geljekde hiç lat bolar. Ýerine şol döwrüň enjamlarynyň has oňa başalyp çykýan ýaşlar dörer. Şol wagt oturup öz wagtyňyzda eden ýeten üstünliklerinizi ýatlarsyňyz. Eger şol wagt size uly bolup da käbir meselede bize mätäçligi bar diýseler, gahty kemsinjegiň ikursuzdyr. Şonuň üçin hem şu günden ýaşlary göreldi bolup, baýry mugallim bolmaga taýýar bolun. Elmadama öz üstüňizde işleň. Çünki dünýäde ilim ýyldyrym tezlik bilen ösýär. Mugallim ähli soraga jogap berip bilmelidir. Jogabyny bilmedik wagtynda şol hakda gyzyklanmandyr. Şu wagt bilemokda diýmegi başarmaly we tizden tiz gerekli jogabyny tapmalysyň. Saňa gelen sorag ýygyna boş gitmeli däldir. Gömürtük baştan sowma jogap bermekden gaçadyr. Okuwçynyň kitap okumagyny isleýän bolsaň öz eliňizde kitap bolsun. Sınıf otağına elin kitaplı yerim. Okumağa elin yetmese kitabın elektron görünüşünü okuyan bolsaň hem stolunda kitaplar dursun. Okuyan kitapların barada gerekli yerine gurrun verin. Okuwçylaryň okuyan kitaplary barada gyzyklanyň. Mazmunyny soran. Kitap okuyan okuwçylary mahabatlandyryn. Okuwça buyruk berji sözler bilen çemeleşmek, tohumy ekmeden öň gaýnan suwa batyrmak ýalydyr. Okuwça dogry ýol görkezin. Beýne gidýän ýol kalbyň üstünden geçýändir. Şonuň üçin ilkinji nowatda okuwçynyň kalbyna aralaşyň. Beýne barmagyň başga ýoly ýokdur. Sen pedagogsyň, psihologsyň, terbiýeçisiň, üç aýakly tagansyň. Sabyrly kul dura bara şat bolar, beýsabr kul tiz ýolgar belaga. Diýilen söz ilkinji nowatda bize mugallimlara deýişdidir. Mugallimiň çekýän azabynyň miwesi geç ýetişýändir. Sabır kuwatyň güýji,
öňden örüjülük birligi bilen ölçenýändir. Mugallim okuwa ýaňy gelen çağany göreni, onuň tutuş geljegini göz öňüne getirmegi başarmalydyr. Mugallim geçmişe, geljege tapar etip bilýän insandyr. Beýik bir ýeri bar hem insanyň ýazgydyny mugallimaty galam bilen ýazýandyr. Ýazgytdan çykmak ýokdur, ýöne öňden örüjülük bilen geljege gidip özgertmek bardyr. Her sözden sözüň okuwçynyň tutuş geljegini ýagtylandyrmalydyr. Öz suňda işlemeklik seniň adat hereketleriň içine garşmalydyr. Aýra bolmaly däldir. Sendiň okudýanlaryň üçin däl, eýsen jemgyýetiň öňünde mugallimsiň. Kärini söýmelisin. Mugallim bolmak üçin doguldum. 100 gezek täzeden dogulsam da ýene-de mugallimlik kärini saýlaryn diýip ýürekden aýtyp bilmelisin. Mugallim gününe özü bilmedik ýagdaýda bolsa-da okuwçy bilen işleşmegiň täze suwlaryny tapyp durýandyr. Mugallim alymdyr, ýaşaýan ylymdyr. Temany düşündireninde okuwçylary hyýaly başdan geçirmeleri, gelejegi syýahat etdirip bilmelisin. Hakyky mugallim düşündiňizmi diýmez, düşündirip bildimmi diýer. Sapakda dogry turuň, ýuwaş boluň. Dinleýän ýaly sözleri her 5 minutdan gaýtalasak, bu eýýem 9-10 gezek bolýar. Netijeye garaşmak bilen birlikde 5-6 minut wagt geçer. Ol eýýem sapagyň 12-13 götürimi bolar. Agdalan sözler munça gaýtalamak bilen okuwçynyň gulagyna eýýän bir sapakda öwrenişdi. Beýlik sapaklarda bolsa ol sözleriň täsiri bolmaz. Bilim terbiýe bermekde okuwça ýa oňat görelde bolmak bardyr, ýa-da tersidir, aralygy ýokdur. Okuwça ata-enesinden hem ýakyn bolmalydyr. Ata-ene üçin ol nesil dowamy, mugallim üçin bolsa watan geljegdir. Fiýlagyň bir uju gorky sözüne dogry düşünmelisin. Çağa mugallimden gorksa, onuň gazabyndan däl, eýsem özüne bolan söýgüsini ýitirmeginden. Mugallim incitmakdan gorkmalydyr, fiýlamalydyr. Okuwçy falan ders gowy ýaryň diýen bolsa, onda şol dersiň mugallimi şol okuwça oňa täsirini ýetirip bilendir. Falan dersi gowy görmeýärin diýen sözi eşiteninden başga kär saýlamak gowdur. Oňat görülýän ders, oňat görülmeýän ders ýokdur. Oňat görülýän mugallim, oňat görülmeýän mugallim bardyr. Dürli insanlaryň täsirleri esasynda okuwçy erbet terbiyeli bolup biler. Ata-ene ýetişdirýän okuw ýokdur. Sen pedagogsyň. Ol okuwçynyň kalbyna aralaşmagyň ýoluny tapmalysyň. Okuwçynyň erbedi bardyr, başarnyksyzy ýokdur. Oku, öýüşiň ýazyp gelýär sözler peýda etmeýän bolsa, onu gaýtalap durmagyň hajaty ýokdur. Okuwça onuň sosial psihik aýratynlygyna görä çemeleşmelidir. Okuwçyny eden kemçiligi üçin asla kemsitme. Deňeşdirmeli bolsa şunça ýaşymyza çenli toplan kemçiligimiz okuwça görä has köpdür. Netijede biziň özümiz kemsidilmäge münasip bolup galýar. Mugallimçilik mektebini ýokary okuwturmak, diplom eliňe almak seni dogry manýada mugallim edýän däldir. Okuwçylary ata-enelere tapşyrjak diplom işini goramalysyň. Olara tasdiklatmalysyň.